Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 4-nji dekabrda Ministrler Kabinetiniň 11 aýyň netijelerine bagyşlanan mejlisinde çykyş edip, dünýä ykdysadyetinde hususan neft gapudygynyň kemçiliklere garamadan Türkmen ykdysadyetiniň ýokary ösüş tepkiniň saklanyp galýanlygyny aýtdy. Ýylyň ahyryna çenli jemişerki önümiň ösüşem depkini saklanmaly we hem 6,2 oturum bolar. Şeýle-de Berdimuhammedow Türkmen ykdysadyetinde hususy pudogyň paýynyň artyp häzir munyň 60% bolanlygyny tasdikleýär. Hökümet maglumatyna görä ýanwar-noýabr aýlaryna döwlet büdjetiniň girdeji bölegi 18 milliard manada, çykdyjy bölegi bolsa 17 milliard manada golay boldy. Umuman 11 aýyň jemler boýunça kanagatlanarly netijeler gazanyldy we geljek ýyl üçin hakyky ýagdaýlardan uğralyp oýlanşykly döwlet büdjeti kabul edildi diýip resmi media prezidentiň sözlerini stirledi. Şeýle bir ýeterlik meşhur serişdeleri bolanna durmuklaşdyryş gazanama ýagny köp meşhur döwlet serişdelerimiz bar. Berdimuhammedowyň bu beýanatlary Türkmen parlamentinde geljek ýylyň döwlet büdjetiniň girdeji böleginiň 12% kemeldilen görnüşde kabul edilmeginiň ýa-da gawat geldi. Ekspertler Türkmenistanyň neft gaz narklarynyň bahalarynyň global ardanlama we milliardlap dollary durýan dürli guruluşyk proyektlerine harçlanan ummaty uly serişdeler derarly öz taryhyna iň agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýändigini aýdýarlar. Şol wagtda ýurtda alyk nobatlary görelýär. Kynçylar Türkmen hökümetiniň ýygyderli ýaýradýan ösüş sanlaryna inanmagyň kynlygyny, olaryň näme derejede ygtybarlygyny aýdyp bolmaýanlygyny belläýärler. Azatlyk radiosu bu ösüş sanlary we döwlet büdjetiniň girdeji böleginiň 12% azaldylmagy bilen bagly pikirlerini sorap, ykdysadçy Hudaýberdi Orazow bilen söhbetdeş boldy. Türkmenistanyň Merkez Bankynyň olarky başlygy büdjet düzülenine nireden näme gelmeli, nire näme gitmeli, hemme zadyň juda anyk bolmalygyny ýetdi. Emma Türkmenistanyň beýle düzgünleriň düýpden saklanylmaýanlygyny, ýylyň dowamyny büdjete seredilmeýänligini aýdýar. Türkmenistanda var, Türkmenistan umumaydy aýk büdjet şonça bolmaly, girdi şonça çykdy şonça. Anyk nireden gelmeli, nire gitmeli, o şu zatlar hiç as ýok. Şoň üçin şu näme diýseler bolup durda. Ana esasy problemi şonda. Halkara Valyuta Fondunyň ekspertler soňky döwürde Türkmenistanyň bir näçe gezek saparda bolup, döwlet harajatlaryny azaltmagy maslahat berdiler. Bu maslahat netijesinde garaşsyzlygyň başga ýyllaryndan beri dowam edýän mutya ýeňillikli berilýän haritler we hyzmatlar ýatyrylýar. Emma kynçylar ýurtda prezidentiň özüniň teklip etmegine ýa tasdiklamagyna gurulýan we ýakyn geljekde özüne ödemejek desgalaryň gurulşynyň dol güýjünde dowam etdirilýänligini aýdýarlar. Soňky maglumata görä prezident Berdimuhammedow ýurdun 3 vilayatynda dawara şowkun çäreler üçin 3 sany awy binasyny şeýle-de täze owalar gurmagy dowam etdirmegi tapşyrdy. Mundan öň ol olarky mehmanhanalaryň boş duranlygyna garamazdan täze we has gymmat mehmanhanalaryň gurulşyny tasdiklady. Hudaýberdi Orazowyň pikirine görä bu hili gurulşyklar we goşmaça çykdyjylar döwlet büdjetiniň diňe formallyk bolup galýanlygyny aňladýar.